Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 6-njy apreli Ada Türkmen kanalymyň nowatda gepleşigine başlaýarys. Bu gepleşigimde men ozaly bilen Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň jogapkary işgärlerine we ýol başçylaryna bir haýyş bilen ýüldenmekçi. Sebäbi şu gepleşikde etjek gurrugum gönnen Türkmenistan döwletiniň howpsuzlygy hem de Türkmenistanyň döwlet lideriniň howpsuzlygy bilen baglanşykly. Ona men şu gepleşigimiň dowamyny düşündirerin. Bide mälim bolşýaly daşary ýurtlarda iş alyp barýan jurnalistler, aktivistler, blogerler edýän çykyşlary ozaly bilen siziň stoluňyza baryp düşýär. Ondan soň siz seredip teljerip şol maglumatlardan käbirlerini öz ýol başçylaryňyza şol sany Türkmenistanyň prezident administrasiýasyna da geçirýäňiz. Şoň üçin şu gurrun ediljek meseleň Türkmenistanyň döwlet howpsuzlygy hem de Türkmenistanyň döwlet lideriniň howpsuzlygy bilen baglanşykly üçin şu maglumaty, şu haýyşy ýa-da şu duýduruşy ýakynda prezidentlik wezipesine bellenen Serdar Berdimuhammedowa ýetirmeklik siziň borjuňyz bolup durýar, siziň jogapkärçiligiňiz de degişli. Indi men Serdaryň özüne ýüldenmekçi. Serdar, inim sen menden epesli ýaş kiçi bolan üçin men sana sen dip ýüzlenýän hem seň familiýaň we oçystowaň tutup oturmak zerur diýip hataplanmak. Men sana ýetirmekçi bolýan zadym nämeden ibarat? Ne Türkmenistanyň halky sen wezipe bellenmegiň bilen bir oňyn bir täze bir özgörüşliklere garaşyp başlady, henidem garaşyp otyr. Indi sen hem resmi ýagdaýda prezidentlik wezipäge girişeliň bäri, ýagny inaugurasiýa, sen wezipe bellenmegiň bilen baglanşykly geçirilen inaugurasiýa barasyndan bäri 2 hepdeden gowrak indi tas 20 güne golay wagt geçdi. Elbetde bu uly wagt däl, ýöne şonda da bir iş görkezjek adam üçin, iş görkezjek döwlet lideri üçin görkezleri ýaly bir oňyn alamatlary, bir oňy işleri görkezleri ýaly wagt boldy. Ýöne gynansak da şu geçenine 20 güne golay wagtyň dowamynda hiç bir oňy işleň başynyň tutulýanlygyny görkezýän hiçli alamatlary göze iýilmedi, iýlenok. Biz şol alamatlary görjek bolup Türkmen döwlet habarlar gullugynyň Türkmenistanyň watan habarlarynyň berýän maglumatlaryny ünsli iýdarlap otyr. Diňe men näl daşary ýurtlarda şoňa umyt baglap, şoňa göz dikip oturan 100 miňlerçe Türkmenistanda raýat bar. Şolaňam gynansak da ine şu gün lapy keçeli otyr. Ilkinji garaşylan oňyn alamat ýokmunda kabul ediljek zat näme boldy? Şo oňyn alamat ýokmunda kabul ediljek zat ýoluň açylmagy bilen baglanşykly wakady. Ýöne şo babatda da henide şenli bir umyt örediji oňyn alamat görünmedi, görünenok. Indi bilşiň ýaly Türkmenistanyň daşynda da şu gün 1,5 milyona golay Türkmenistanyň raýaty gally daşynda gally hebä bol ýaşanok, olar ýöne mezuri gallyň aglabaty. Şolaňam aglabaty şu gün ne resmi ýagdaýda, ýagny nelegal ýagdaýda bolmagyna galýar. O problem baňam günäkäri sen kakan alyp baran syýasaty. Buna da näme bahana berdi? Şo 2020-nji ýylyň başynda dünýä pandemiýasy, ýagny koronavirus pandemiýasy diýilip elan edilen zat bahana boldy. Ýöne gynansak da Türkmenistandan beýleki hemme dünýäň ähli ýurdy öz raýatyna şonda da eýe çykyp, daşary ýurtda galan raýatlaryna eýe çykyp şolaň ýurduň içine barmak çärelerini gurnody. Diňe bu meselede Türkmenistan 200 golay dünýä döwletiniň içinde Türkmenistan ýakasy gaýşly bir döwlet bolup öz halkyna, öz raýatlaryna eýe çykmady. Şu gün şular ýaly maskaraçylygy başdan geçirip oturan döwletimiziň bardygy sebäplen özümiziň Türkmenistany diýip wagtlandyrmakdan bize dogry maýsa utanýas. Sebäbi biz hatda men ýaly raýatlar, daşary ýurduň raýatlygyny alanan bolsa, ozaly bilen bizden sorulanyna, sen nirden nirip sorulanyna, biz soň kalan raýatlygymyzyna esaslanyp öz raýatlygymyzyň degişli bolan ýurduna agdam bokda özümiziň
ine toprağımdı. Ödemedin doğduk yurdumda agdayat. Yani men Türkmenistan'ı diyas. Men Kanadalı, ya men Amerikalı, ya men Germaniyalı diyem dok, hatta başka yurdun rayatlığını alamızda da. Yöne şugun Türkmenistan'ın şeyli adattan naşarı var. Yüdügara devlete uğurluğunu tebeplerini ödemedi. Türkmenistan'ı deyip atlanlar maklığam inni bir de çüyen bir utançtadı uğurlu. Şoňa sebäp bolanam sen Kakan. Şoňa sebäp bolanam Kakandan odalky döwlete liderligi eden Tapan Murat Niýadow. Inni şular ýaly ýüzgaralyk siýasatyny sen bir alyp barma diýjek bolýar. Sebäbi şular ýaly şu betbagçylykly siýasat mundan beýlegin dowam etdirilse, muň özi şol bir wagtyň özünde hem Türkmenistanyň howpçylygyna howp awanlar ýaly bir faktor öwrülýär, hem sen özüňe de döwlet lideri hökmünde sen özüňe de awanlarlayan awanja howp has artdyrýar. Men nämen gödöňümde tutýan. Sen özüň bilýär. Şugun kugun sen arkaňda duran şol Kakaňam sen saglyk ýagdaý gowy däl. Oňam haçan bu dünýeden gitsek, oňam gidibermeli ol. Şoň üçin eger Kakaň şu dünýeden gitse, sen Kakaň arkaňda durmasa, Kakaň saglyk ýagdaýyna bir sınnakaý bir şikayet etse, diýan etse, öňü bilen sen başyňy ýekler, sen töwereňde, onam sen gaty gowy bilýär. Sen töwereňde diýmek bilen sen dogan garyndaşlar, gödöňünde tutýan. Ozal bilenem Durdunawat bilen Andanadar Recep'in çağalary hem şolaň öýleri, Uzunam Hacı Murat, Şah Murat, olaň gyýdy ýadgul äri ýan ýoldaşy Şyh Murat daglar sen ganym düşmandan. Şolar seni bahsy bilseler basşaklar, şolar sen häzirki ýeli sen bellenen gödüýpäňe görülmezçiligi diýen ýesasy düşmandan sen bellenmeňe görüpçiligi diýenler şolar. Ertek gün sen islenlik ýagdaýda büdüren halatynda seni depip seni ýere sokşoklaram şolar. Ertek gün seni depçekler Gülnawat ejeň, Gülnawatyň çağalary. Şolar sen ganym düşmandan. Seni monu gaty bolýan, bizden gaty bolýan. Indi men şuladyny hem şunu duýdurýan. Sen ertek gün sana hossar çykmaly sen halkyň. Sen raýatlaň. Ýöne olar näme üçin sana hossar çykmady? Eger sen Kakaň alyp baran, şu gün kugune çende Kakaň alyp gelen siýasatyny dowam etdirjek bolsaň, onda sen işiň gaýdan. Sen seretme şu gün kugune çende we Türkmenistanyň raýatlary dama otyrlar, bu taýda çykyş edýänler bir sana aýmalja, hawa sana düşmançylyk edýän gaty azy pikir etmegin. Bide gelip goşýan onlarça, her gün gelip goşýan onlarça hatlar, biz bilen habarlaşyp duran raýatlaň keypinden uğralsak. Seni tike sen Kakaňy, innem senem şu ýa-da alyp gitseň, sen tike tüýdüm etmäge taýýar raýatlar şolar. Olaram milyonlarça. Sen büdüreňde seni dep bilecek, sen garyndaşlaň bolsa, sen arkaňda durjak güýç bolmaz. Sen arkaňda durjak güýç şu halk. Ýöne sen halka arkaňy diýerjek bolsaň, onu halka sen özüň arka bol. Olam diňe sözde däl. Olam diňe şolary mahamat mezuri ýagdaýda şolara mahabatlandyrmak esasynda däl. Şolara hakykatdanam şolaň söýgüsini ýa-da şolaň iň bolmanyny hormatyny gazanmak esasynda sen olaň gollawyny gazanyp bilersiň. Şonu halk sana eýe çykar. Bolmasa pikir etmegin. Sana gowyny garaşýar diýip. Sana halkara guramalaram şu gün kun ýardam beren ýaly hereket edýändirler. Ýöne ertek gün sen büdüren ýagdaýynda, senem dep bilenen ýagdaýynda, senem ýene halkam barap dep gelecek ýagdaýynda, sen arkaňda halkara guramalaram durmaz. Halkara guramalar halkyň tarapyna geçer. Halkam ahir soňy ýarlar. Şu Türkmen halky şeýle çydamlylar. Ýöne oňa minne sawar käsesi doldy. Oňa da urgu bolan zat şu gün emele gelen ýagdaý. Sen Kakaň eýe çykmady halkyna. Sen Kakaň eýe çykmady şu ýeketäk döwletiň ýol başçysy şeýle şular ýalgan hor ýol başçy hökmüne tanatdy özüni.
Dünýäň ähli ýurdy, ähli häkimetleri öz halkyna eýe çykdy soňky 2 ýyl bäri ýüze çykan dünýä pandemiýa sebäpli ýüze çykan kynçylyklarda öz halkyna hemme döwletlerin hökümetleri eýe çykdy. Diňe sen kakan hökümeti, diňe sen kakan rejimi eýe çykmady. Şular ýaly türkmen halkynyň indi sabır käsesi doldy. Indi sabır käsesi doldy. Şoň üçin mundan beýle şu kakan göreden siýasatyny alyp gitmeklik özü baryp ýatan akmaklyk, nadanlyk. Hemen baryp ýatan zalymlyk. Özüň bir ýerine goýup görjek bol, şuraýatlaryň her biriniň ýerine goýjak bolup gör. Bu 1,5 milyona goloy ilat näme üçin çykdy ýurtdan? Ekleni bilmeýän çykdy. Şo çağalaryny, enatalaryny eklejek bolup, dogan garyndaşlaryny eklejek bolup çykdy. Şolar metre ýap çykan ok serdar. Birinciden ýurduň içinde bir ýaşar ýaly şert goýmadyňyz. Ikinciden ýurduň daşyna çykan soňlara minni ekleneýindi. O diplomatik edaralaryň üstüne olara eýe çykmady. O ähli dünýäň döwletleri öz raýatlaryna pasport berip durka, ona ma etmediňiz. Pasportsyz goýduňyz, vizasyz goýduňyz. Ol saglyk ýagdaýyna ýaşlandyryş nemesiz goýduňyz, goranşsyz goýduňyz. Näme etmelini bular? Bu halkyň näme edip ýaşamaly? Halkyň sabyryny, sabır kıyafetini şeyle de var sıynamak bolarmy? Indi ne edip ne hidu yüz bilen bu siyasat sen dogam ettirecek bolýar. Şunku görýän adamyz şu siyasatyň dogam ettirilmegi ýene de ilkinji günden başlap şu kakan göreden siyasatyny ýörede oturýarsyň, öýüňi mahabatlandyryp oturýarsyň, öýüňde dediňe bir aýalylar da erkekleri seni tanıt etdirip oturýarsyň. O ýurda dolanıp barça adamlara heni de minsereň ok, üstesine häzir Ukrainada ýüze çykan uruş sebäpli, har bir konflikt sebäpli otadan müňlerçe biziň raýatymyz daşyna çykdy. Nirä gitjeklerini, öz başlaryny nirä gurjaklaryny bilmän otyr. Şonu da eýe çykan ok. O bir kysany charter samolyotun uçoruny uradan bolup adamdan gözüni boýajak bolýar. Ol ýeterlikmi ol? Näçe müňlerçe, 10 müňlerçe, 100 müňlerçe adam soňky 2 ýyl bäri ýurduna bar bilmän otyr. Çağalaryna gowuşman otyr, dogan garyndaşlaryna gowuşup bilmän otyr. Dünýäň ähli ýurdu açyk şu gün. Pandemiýada buňa piýaselçilik gören ok. Hatda soňky wagtlar maska düzgüne mi ýatyrly? Saňa görkezme berip oturan gün watar ýurtlarynyň içinde eýa maska düzgüne ýatyrly. Şäklendirmeler ýatyrly. Sen näme şu şakaçendi? Ol ýurduň içinde gatnaularam şäklendirip oturýarsyň. Okujaýlaryny ýapyp oturýarsyň. O çağalara iňe bilinmeden ok. Olar ama wagtynda çağalar ama okuwçylar ama häzir bilim alyp bilen ok iňe ýa-ni olary ýa bilimsiz goýjak bolýar. Bir dünýä bir gözaýla şu günni ýagdaýa ma ýetýärdi. Kime yaranjak bolup bu haýaty dowam etdirýär? Bu da ýaly ýigrenç bolmady ahyryna. Indi ýöne edip boljaklar atlar var. Şol uçor gatnawlaryny ýola goýanda näme taňa how pawanýam, ýa-da kakaňa how pawanýam. Kakan şu çakaçyny belki öz edinetlikleri sebäpli özüne anam bolmansaň şu daşyndan barajaklar özüne bir zat eder, gorkup geldimi? Waswasal geldimi? Ýöne indi saňa nähili esasla gorkmakly. Şu adamlar, şu raýatlar baran bilen näme saňa ýamanlyk eder öýdýär. Şularyň içinde saňa ýamanlyk etjek ýok, şulara sähel ýol berseň, şular öz gününi görýär. Şularyň iň bolmanda bir telekeçilik işi bilen meşgullanmagyna piýaselçilik bermeden, biznes bilen meşgullanmagyna piýaselçilik bermeden, şu görgüli halk öz günden öýdi görýär. Ýöne şulara bir piýaselçilik bermän. Arkaýyn ýurda giyirip çykarýar, şertlerden bir goňşy ýurtlara seredin, Özbegistana, Garagystana, Kyrgyzstana, Täjikistana seredin. Hiç şular ýaly şäklendirme barmy? Bu ne beýle de bir dünýä bir bejara bolmaklyk bolarmy? Dünýä ýurtlary, dünýäň daşary ýurtlardaky diplomatlar öz ýurtlaryna pasport berip otyr. Näme üçin şonu ýola goýup bolanok? Soňky günler ýöne göz boýaşylyk üçin möhür watan bolup adamdan pasportyny ýarym ýyl 8 ay, 9 ay uzaldan bolýar. Iň aňyrsyndan. Ol näme ýagdaýdan çykalygamy?
Türkmenistan öz kanunu migrasiya barada kanunnal şo taýda ýazylyp durşa diplomatik edaralar pasport bermeli. Indi näme şo pasport berip bilýän injamy oturtup bilen ona köp terişde gerekmi? O bir giden gerekmeyecek binalary, desgalary gurýansaň, şolar ýaly halkyň derdine ýarajak bir injam almak üçin pul harj et, iň bolmany ada ulak purça harj etleňem şonu sen çözüp bilýän şo meseleni. Dünýä maskara bolup oturma. Şolar ýaly injam şo pasport ýasamak üçin, pasportlary ýola goýmak üçin injamlaryň bir gaty hemme ýurtlara ornaşdyrmaga gerek däl. Türkmenistanyň raýatlarynyň esasy ýygnanan esasy jemlenen ýerleri bolan ýurtlar bar. Şo ýurtlaryň bir bary ýok 5-6 tane ýurt. Şolarda ýola goýsaň mesele çözülýär, pasport meselesi. Möhür watyp adamdan gödüni boýap, adamdan kynçylygyny ýene-de uzaldyp oturmaga zerurluk ýok. Ol basylan möhürüň esasynda berilýän, möhür uzatylýan pasportlar bilen iýne gana wiza alyp bolanok. Wizalary uzaldyp bolanok taşary ýurtlarda. Olar ýaly gyska we möhletleýin uzaldyrýan pasport dilenen bir sen wiza alyp bilermiň? Ýani oturmaljak bolýanlar bar, öýlenenler bar, durmuşa çykanlar bar taşary ýurtlarda. Olar oturmaljak bolýarlar. Şolar ýaly pasport bilen oturmam alyp bolanok. Şoň üçin zerur bolan injamlary oturtmakluk bary ýok şo 5-6 tane ýurtda amal aşylda bitýär iş. Şo ýurtlarym haýsy ýurtlaryny Türkiýede esasan zerur bolup dur. Pasportlary täzelemek. Täze pasport bermek meselesi. Ýene-de türkmenlerin esasy jemlenen ýer bolan Orsiýetdäki Türkmenistanyň ilşanatynda şonu ýola goýsaň ullukan mesele çözülýär. Ýene-de Türkmenistanyň raýatlarynyň esasy jemlenen ýurtlary bolan Ukrainada hemen Belarusyada, biram Hataýda boldy şu 5 tane ýurtda da sen şonu ýola goýup bilseň pasportlary täzelemek işini. Gaty ullukan meseleni çözýän sen. Ondan adamlary ýurdun içine ertmäniň bilen bir giden mesele çözülýär. Ýöne bala çağlaryny, dogan garyndaşlaryna goşşak bolýan adamlaryň öňüne näme üçin ýene emeli ýagdaýda piýaskelçilik öğretmeklik näme gerek? Şolar ýurdun içine barany bilen şolar hiç zat eden oktydy. Sana alkyş sokap, alkyş aýdyk gaýdýa. Seni minni kakaňam bizar bolanlaryny biz ýallaň çykyşyndan blogerler, opozisiýonýerler sen ýigrenýän, sen hem ýigrenýän, sen dogan garyndaşlaryňam ýigrenýändir. Biziň edýän tankitlerimiz üçin. Ýöne sen şondan çykalga tapyp bilýän, şol adamlara birazajyk ýurdun içine girip çykmaga ýol berdiň. Bir de tomoş edýänlerim ýitip gidýär. Sen şu meseleni hem çözüp bilýän. Ine şol biziň hem haýrymyza däl, biziň tomoşaçylarym adalar, biziň gollaýanlar hem adalar, opozisiýany gollaýanlar hem adalar. Olar niýeden peýda boldy? 2020-nji ýylyň başyndan beýlek peýda boldy, ünseren bolsaň. Ýolun ýapylmagy bilen, ýagdaýlaryň kynlaşdyrylmagy bilen biziň ana okap beren çağalanmada, o student ýaşlanmada pul geçirilmeýän, olaň eklenç ýagdaýynyň kynlaşmagy bilen şolar ýöne çykdy. Şu opozisiýonýerler diýilýän, şolaň gollaw berýänler. Senin şondan hem dynasyň gelýändir. Şondan hem dynasyň gelýän bolsa halkyň ýagdaýyny birazajyk gowlanursaň, sen bir giden duşman gödülen ýigrenç bilen garayan adamlardan hem sen dyny bilýän. Oň üçin sen halkyň ýagdaýyny birazajyk gowlandyrmaly. Men sana şona mana sen bekwi düşünýärem şona aýdyp otur. Ýöne halkyň bekwi düşün, odaly bilen men halkyň bekwi düşün aýdyp otur. Goý men tomoşaçylyk alaýyn. Goý bire gollaw berýänler hem bolmasyn. Ýöne şol adamdan günü gowlansa bolýar. Sen şonu bir giden meseleni çözýän, hem halktan alkyş alýan, hem öz duşmanyň sanyny adalýan, hem öz tohumyň duşmanlarynyň sanyny adalýan. Hem adamdan birazajyk ýagdaýyny gowlandyrýar. Özüň şuna bir hiýer logik düşündürüş tapýan, şu bolup oturan ýagdaýa. Näme üçin halk ertilenok? Näme üçin beýleki ähli dünýäň ähli ýurduna adamlar girip çykyp dur erkana? Näme üçin diňe Türkmenistanda bolanok? Şu sonra özüňe berip görýän. Bolýanda sen kakaňa akmaklyk edip oýnatyp bolup şolar ýaly bir samsyk düzgün ýola goýupdyr diýeli. Ýöne sen bir inni ýaş başyň bar. Sen daşky dünýäni görüp geldiň, daşarky dünýälerde okap geldiň, ýaşap geldiň, daşky dünýäni görüp geldiň. Ýöne sen bir birazajyk şu ýagdaý üýtdip bilýänsiň. Iň bolmanda şu urda bir birazajyk bir täzelik girjek bolay. Sana şunu elbette kakaňa maslahat berip oturan adamlar sana da maslahat berýändir. Men oňa da düşünýän. Ýöne hemme zatda sen eliň aýagyň bagly däl, onuň biz bilýäs.
Ten prezident hükmünde teňem käbir meselede sözüm geçýär. Seni olaňam ýanky maslahatçy haramzadalaňam berýän görkezmelerinden boyun toglap bilýän näsin? Olaňam sebäp arkasynda güýç bar. Oňa da düşünýär. Ýöne senim özgedeňde diýip bilýänsiňa, awa mene egilişik etdim, men kakama mene belli bir zatlarda egilişige gitdi bolýyn. Ýöne meňem şu taýda şu meselede sözüm dinleň, mene şey desim gelýär diýip sen öz pikirini, öz sözüň geçirip bilýänsiňa, geçirip bilýän. Sen zannyňda bolsa, sen kakaňam zannynda birazjyk halk üçin bir alajygam bolsa, jinnek ýaly halk üçin bu işe deýin niýen bolsa, bu işde edeýin diýen bolsa, sen şonu ettirip bilýän. Şu maslahatçylaryňa da, şonuň arkasynda duran güýçlere de. Ýöne diýmek onda sen kakaňam, senin öz zannyňda ýok adamlara bir haýır etme. O sen Hudaýyna ýana adam, bolsaň sen Hudaýdan gorkmaly bular ýaly. Sen ahir kıyamatyny ýatlamaly. Ýöne kıyamata inanmayan, Hudaýa inanmayan barıp yatan bir Hudaýsa adam bolsaň, onu da şu gün şu ömrüňde, şu dünýädäki ömrüňde de gargyn jalyp, galnyp bolmaýanyna da düşünmeli sen. Ata-babalarymyzyň sözü bar. Gargy galındyrmaly ýaşa hynlarardy. Iň bolmanda şonu bir aklyňa aýla. Bu taýda ullukan bir ideýaly üýşüp ýatan adam ýok, şu halkyň birazjyk ýagdaýyny gowlandyrmak üçin ýan kaýdyşym ýaly şolara päýatkelçilik bermesen bolýar. Halkyň özi çykýar ýagdaýdan çykarga tapýar. Men sana ykdysady meselede ýa maliýe meselesinde sana akyl öwretmäge men ýagdaýym ýok. Ýöne göze dürtüp duran zatlar bar, şonu eden ýagdaýynda da sana ullukan reforma da gerekdir. Ýöne biz şu maskaraçylykdan ur çykar, ödümizde Türkmen, ödümizde Türkmenistany diýip atlandyrmakdan birini ýüzi gara bolup şondan birini utanyp ýör. Biz şu maskaraçylyk Türkmen halkyny şu maskaraçylykdan ur çykara gayrat etdi. Şu mesele sana bagly bolupdy. Köp zatda, köp ýagdaýda indi sana bagly bolupdy. Gayrat et. Ýenim juda beýle bolma. Türkmenistanyň näme baý, tebigi baýlygy baý. Näçe diýsen tebigi baýlygy bar. Türkmenistanyň näme köp, territoriýasy köp, ýeri köp. Bar ýoğum gözi başy bir 6 milyona ýeter ýetmez ilatyň bar. 6 milyonda goloy ilatyňam 1,5 milyona goloy daşary ýurtda ýaşap ýör. Şolaňam köpese ýygyna da barjak däl şolar. Şeýlelikde şu taýda 5 milyon ýaly halka iýe çykmaklyk galýar sana. Şular ýaly territoriýaňa meçhuri 488 min kvadrat ýene dördül meýdanly döwletiň bar. 488 min kvadrat. Bu dünýäň iň uly ýurtlarynyň hataryna Türkmenistan öz territoriýasy boýunça. Bar ýogum 5 milyondan tähäl gorak ilatyň bar. Ýöne Ýaponiýany alyp göreli. Ýaponiýanyň tutuş territoriýasy meýdany 378 min kvadrat metr. Ýagny 110 min kvadrat metr Türkmenistanyň 110 min kvadrat kilometr Türkmenistanyň meýdanynyň az. Emma Ýaponiýanyň ilaty 126 milyon. Şo jagada meýdanyna Ýaponiýanyň hökümeti 126 milyon ilaty ekläp oturdyň, bir eklemek däl, bolelin durmuşda ýaşatdyryp otur. Özlerini de gazwalyş baýlygam ýok o ýurtda. Özlerim daşta suw bilen gurşalan, gur yer gatnawam ýok. Ýöne şonu da 126 milyon ilaty şo ýurduň hökümeti bolelin durmuşda ýaşatdyryp bilýär. Biziň döwletimiziň territoriýasy ondan has uly 488 min kvadrat kilometr. Näçe baýlygy bar, näçe ýeri bar. Ýöne o hojuluň etatynda da şugun dünýäde emelegeden şugun ýagdaýdan sen peýdalanyp, şol mümkinçilikden hem peýdalanyp sen gysga wagtyň içinde ýurdu görlük eşdirmedik derejeye ýetirip bilýän. Men onu nämen gödeginde tutýan şugun dünýäde adyk ýetmezçiligi ýüze çykyp urady. Esasanam unuň ýetmezçiligi, buğday önümleriniň ýetmezçiligi sebäpli häzir kynçylyk ýüze çykypdy. Türkmenistanda näme köp yer köp. Türkmenistanyň yerinde näme sırp bolýar, öňü bilen buğday östirip bolýar. Sen şu ýagdaýdan peýdalanyp bilýän, Türkmenistanyň yerini has giňeldip, ekin ýerlerini, ekrançylyk ýerlerini giňeldip, şo taýda buğday önümçiligini sen hasam giňişden ýola goýsaň,
Häzir sen önümüne Türkmenistanyň önümine bolan isleg gaty uly. Şoňa da sen halk heme bir wagtyň özünde heme halky iş bilen üpçün edip bilýän. Sen un kombinatlaryny sanny artdyryp bilýän. Sen bayram allaky traktor zawody ýaly zawodlaryň sany köpeldi bilýän. O wojuluk tehnikasyna ýürütülüşen bir giden täze zawodlar döredip bilýän. Öz hojulugyny, öz wojuluk işine ulanır ýaly. Onun için sen spesialistler daşından getirip her bir şoňa maliýe ýatyrsaň, şondan sen östürüp bilýän şo puwdogam. O wojuluk tehnologiýasy bilen baglanşykly puwdog sen östürüp bilýän. O taýda bir giden iş ýerleri dörejek. Adamlary iş bilen üpçün edip biljek. Adamlaryň sähelçe telekeçiligine azar bermeýän, bökdöşlük öğretmeýän ýol berseň, adamlaryň özlerin bir giden telekeçilik esasında iş ýerlerini döredip biljek. Bir giden adamlary iş bilen üpçün edip biljek, şol biznesmenler, telekeçiler. Sen şoňa da ýol berseň mesele çözülýär. Juda spesialist ýetmeýän bolsa biligine türkmenlerimiz daşary ýurtlarda bilim alyp daşary ýurtlarda galan üren düşünjeli, bilimli, ilmli, sowatly spesialistlerimiz var. Sen şolaram işe çekip bilýän. Şolaram hemmeti ýurda barjak, menem barjak. Ýöne men ýarlardan gorkýan bolsaň menem ertme. Biz ýarlary ertmedi. Sen ýüzüňe tankytlap biljek adamlardan gorkýan bolsaň, goý ertmedi. Bolmasa bilen barıp şo döwletiň, ýurdun, halkyň özüçi üçin öz goşanjyny goşşan adamlar. Ýöne bizden sen tandyraýan bolsaň, bizden ejirleýän bolsaň, onda ertme. Ýöne sana azar yetmeyecek. Halk için peyda edecek spesialistler getir Türkmenleri. Türkmenistan raýatlary, daşary ýurtlarda ýa işläp beren, tejribaty bolan adamlar, näçe adamlar var. Müňlerçe spesialistler var. Dünyada görülüp eşitilmedikden döwlet döredip bilýär. Sana şo meselede näme päsgelçilik berýär? Şolar ýa sen oturan şo kursiňe dalaş edýänler, öýdýän. Kursiňe dalaş etmez. Sen bir azajyk şolary gowdurmuş döret. Olar gaýta sen kursiňe alyp sen kursiň bilen bilelikde başyna täze ederler. Şeýlelikde sen halk tarapyndan arka tapynarsın. Ertek gün sen daşyndaky ejit-mejitler var şo sen dogan garyndaşlan görnüşindäki ejit-mejitler. Durdunawat diýdi, ol Nazar Rejepew diýdi, ol Şamrat diýdi, Hajmrat diýdi. Sen bir giden düşmanyň wa töwereňde. Hatta şolaram seni ýyjek bolsalar sana şoňa halkyň sana ýydirmez şolar. Yine ertek gün halkyň eýe çykar. Şonu halkyň eýe çykarýar etmek üçin ýankyja iň bolmany men agdak geçen datlam etseň, bu taýda ullukan reforma gerekdi. Şonda sen halkyň töýgüsini hem gazanarsyň, hormatyny hem gazanarsyň. Şonu döwlet emeser. Emma kakan dowam ettirip gelen, alyp gelen siýasatyny mundan beýlek dowam etdirjek bolsaň, onu sen ýagdaýyňam döwletiň ýagdaýy, onu howpsuzlyk ýagdaýy, gaty gözgüni ýagdaýa düşýär. Men ýene görek gaýtalaýan şu çydamly halkyň çydap oturuşyna, şu ýönde dymyp oturuşyna sen ülserýän bolsaň, şulam men eden adam geçýän eken, men kakam edip gelen adam geçýän eken diýip pikir edýän bolsaň ýalňyş ýa. Halkyň sabr käsesini dolly. Halkyň sabr käsesini dolly. Näçe adam şu wagt Ukrainadan çykdy, Ukrainadan çykyp gelen ýaşlanmaz şu wagt uğur tapman Türkiýe var ýalar. Türkiýe şolary eýe çykyp şolary kabul edip otýar. Indi bu görgünler Türkiýeň üstü bilen Türkmenistana gitjek bolýar. Olar üçin näme soňky günler bar ýola goýulan uçurlar ama ýöne bir eliň barmaklary bilen sanaýmaly. Näme üçin şolary akidip bolanok? Hazır bir ünserkara üňmünine İstanbul'daki aeroporta varıp şu taýda näçe adamlar näçe ýüz ýaşlanmaz şu taýda da kılışıp durup uçurda yer tapmadylar, bilet tapmadylar. Ýekece uçur sürülýär. Ödem Türkmenistanyň ilçihana tam konsullugyň bile otur şolaryň iş ýerleri. Ýurda gitjek bolýan müňlerçe 10 müňlerçe adam bar. Ýöne näme üçin şolar sana şo maglumaty berenokmy? Eger şo maglumaty berýän bolsa sen näme üçin bir kadaly kowa gatnagyny ýola goýasyn gelenok? Ine şu ýaşlar öňün 4-nji aprelde İstanbul'un aeroportunda gıyıgırıp sana bolan umidini beyan ettiler. Şonu bir gör, şu videoları gör. Näme bidik gıyıgırdılar? Yollar açılsın terdara şöhrat, yollar açılsın terdara şöhrat diye. Şu taýda seni mahabatlandırmak yok, sana bolan umid var. Şolar häzirlikçe sana bolan umidini beyan edýär. Näme üçin terdara şöhrat hem yollar açılsın diye. Biz sana umid edýäs diye terda. Sen iň bolmanda ýollar açarsyň öýdüp umid edýäs diye.
Sen şu halkın, şu yaşlan, şu 10 milyonlarca yaşlan umudunu hasıl etmesen, umudunu puç etsen şu meselede. Sen işin gaydiya. Sen işin gaydiya ertek gün büdüreğinde sen doğan karındaşlan yanına kılan sen depip başlanına halk el çarpıp şoňa gaýta şatlanjak halkyň bolur. Eger şolar ýaly gün başyna gelende halky arkaňy direjek bolsaň, diýir galjak bolsaň, onda sen halkyň aladasyn et. Şolar ýaly ýöne köje zatlardan başla. Edip bolmajak zat dälbi. Edip bolmajak zat däl, serdar şu zatlar men agda oturanda atlam. Ödem ýene de bir gede gaýdýan. Şu meseleler çözmesen sen bira döwletiň howpsuzlygyny howply ýagda ýatalýan. Biram öde ýagdaýyň howply ýagda ýatalýan. Ýem saly otur. Bir gatyga inanlar ya şu wagtky görüp oturanda atlam şu başga günlerde sen ödüň alyp barşyň. Başga günlerde hiç sadyň üýtedilmeýän öň kudurusyna alınıp gidilip oturulmagy. Buňa hiç ýyl düşündürüş berilmediligi bir gaty lapymyz biziň keçe diýe. Halkyň lapyny keçe diýe. Halkyň umydy puls bolup barýar. Sen kakan güdipe gelen nede? Sen niýada hüň döwründe, niýada hüň rejimini gollap gelen kakan belli bir reformalary birazjyk eden boldy, gözi süýnen bolsa birazjyk bir oňuň zatlar amala aşyrdy. Hoň sen kakam. Nähili bir şu taýda agdak geçer ýaldatlar we iň bolmany geraýyn neşe keşli bilen baglanyşykly problemany aradan aýyrdy. Şonda halkdan ullokan alkyş aldy. 9 ýyllyk bilimi 10 ýyllyga getirip biziň çağalan daşary ýurtlarda nähili elhal bilim almaklaryny şert töretdi. Ol yapılan alımlar akademiýasynyň işini nähili bolsa bir adawlyk derejede dikeldip ýola goýan boldy. Ya aýdaly ruhnamany öwrenmekli ýatyrdy. Şolar ýaly bir zatlar eden boldy. Ýöne sen şu derejede hiçat eden o. Ýöne kakan şu duruşuna alyp giden bolsa şu özgörüşlikleri. Hem täze reformalar amala aşyp halyp bekletdi. Onda kakan bular ýaly derejede gargynjalmady. Ýöne ahir soňy bir el bilen eden adawlyk işiniň ýerine beýleki el bilen halka garşy nähili hyýanatçylyk zatlary ýola goýdy. Halky ýöne gawak goýdy ýurduň içinde. Halk özüni ekler ýaly etmedi. Indem nowata durup çörege çeni nowata durmaly boldy. Ol öz günni öz başlaryny çarap ýurduň daşyna okumana çykan ýaşlanmadyň ama bu kurdoňdan tutup olara $50 baglap goýup indi şu $50 maly bilen oklar. Hiber pikir edýän bu çağalar näetip ýaşamady. 10 milyonlarça biziň ýaş çağalarymyz. Azyl özleri nasıl öldürýär habaryň barmy? Nähili ýaş gyýlanmaz. O 20-22 ýaşly çağalarymyz özleri nasıl öz janlaryna kastet edip ýörler. Ana Belarusyada, Orsetde, Türkiýede. Ýa-da agyr çykkansa ýagdaýda agyr şertlerde ölýärler, saglyklaryny ýitirip, ýaşlykdan. İşlatlara bir adam duygusy bolan, bir insaniýetli bir ýene bolan bir janlar düşünmeliler. Özüni şolaň ýerine goýup. Şoň üçin Serdarjan men maslahatym birazjyk şulurda pikir edip özüňi öz tögürüňdäki sana maslahat berip oturan adamlaryň päýäsgelçiligine garamazdan birazjyk öz bähpediň üçin, öz howpsuzlygy üçin galy bersede döwletiň howpsuzlygy üçin şu zatlar sen etmeli. Şu zatlar hökman etmeli. Biz senden gaty ullokanla talap edemiz ama. Biz senden bir Ýewropada baryp demokratik jemgyýeti döretdiýemdi. Biz senden bir garaşylmaýan bir söz azatlygyny berdiýem talap edemiz. Oňa da sen gaýratyň çatmajagyny bilýär. Üstüne sen ýanynda maslahatçylygyň şonu etdirmejegini bilýär. Onam garaşamdy. Ýöne köje edip biläjek zatdan baratem. Adamlaryň iň bolmany minimum derejede adam şekilli ýaşamaklary üçin. Şuňky Türkmenistanyň halkyna minimum derejede adam şekilini ýaşamaklyga hiç ýyl şert galmady. Hiç ýyl şert galmady. Buňa da bir tarapdan tutuş Türkmenistanyň halky üçin, Türkmenistanyň hökümeti üçin, döwlet üçin maskaraçylyk. İkinji tarapdan Türkmenistanyň howpsuzlygy üçin, seňem öz howpsuzlygy üçin gaty uly howply faktorlar döredýän zatdan. Meňe şuňky gepleşikde umumyň hem dikkatyňe ýetirjek zadym şulardan ibaret. Şu eden
çıkışamy, şu eden tekliplenmi, şu eden duýduruşlanmy, hem haýyşlanmy Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleri taňa serdar ýetirer diýip umyd edýän. Tebe bu taýda taňa hiç şeýle hüjümem ýok. Taňa hiç şeýle sen mertebäň kemsitmekligim ýok. Bu taýda diňe hem döwletiň hem halkyň aladasy we hem düşünseň seňe maladan wa şu taýda. Hormatly dinleyijiler, hem insertdiňleriniz üçin köp sag bolun.